Türkmenistan paraxaçylygyň önaşmagy watany diýen şygary bilen geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, Türkmenistanyň döwlet herket gullugynyň, beýleki goşunlarynyň we harby idareleriniň harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırış hakynda gol çeken permanent laýyklykda ýazgy harby gulluga çağırış mögsümi ýokary gurumçyluk derejesinde alınıp barlýar. Her ýylda 2 mögsümde geçirilýän harby gulluga çağırşyň Türkmenistan paraxaçylygyň we ananşmagyň watany ýylamagyna ýazgy tapyrynyda ýurdumyň ýaragly güýçler tarapyndan ykjam taýýarlyk görülýär. Sebebi hormatly Belent Serkada başymyzyň üns merkezine saklanýan bu döwür ören jogapkärlik hem möhüm ähmiýetli wezipelary harby syýasy, medeni jemgyçilik şäherleriniň toplumyny özünde jemleýär. Häzirki wagtda bolsa bu mögsümiň maksady hemme kanuny gurulmagyny üçretmek urunam ýurdumyň welayet etrap hem etrap hukukly şäher harby wekillikler tarapyndan ýürüýte işlendirilýän mailnamalaryny tertipdäki işleri uly ruhanyatlyk ýagdaýyna geçirildi. Bu arada ýurdumyň welayet etrap hem etrap hukukly şäher harby wekilliklerine geçirilýän gurulmaçylyk maksatlaryna da giň şeýin bellenýär. Döwlet araşdyrmamyň 30 ýylynyň bayram edilýän ýylynda bu mögsümiň wezipelerini beýik watançylygyň hakyky ruhunda, kanunyň hem ikrar edilen umumy kadaryň tertibinde, ata-babalarymyzyň insanperwerlik we tutanýarlyk ruhunda guramak esasy maksatlaryň biridir. Muň üçin bolsa harby wekilliklerde täze tehnologiýalary ornaşdyrmak, lukmançylyk nukatlaryny sanly serişler mümkin etmek, medeni şäherleriň mailnamasyny taýýarlamak boýunça işleri ýokary derejede ýol goýuldy. Bu bolsa özgedegine watan goruşynyň öňüne durýan möhüm wezipeler çözmek, harby syýasatymyzyň üstünlikli durmuşa geçirmeli, munasip goşunçlar goşmak üçin täze mümkinçilik açýar. Kanuny belenen 18 ýaşy dolany çağırış möhürtüni ýygy süýşürmek hukugy bolmadyk raýatlary harby gullugy çağırmagyň tertibine laýykly gurumçylyk işleriniň kadalyk hem netijeli gurulmagy, oňa her mögsümde tejribelere dayanmak arkaly kemilleşdirilmegi esasy şertleriň biridir. Şoň görä-de nowatdaky bu mögsümde başlanan şäherler sanlaşdyran ulgamlaryň mümkinçiliklerini has baý borup ol lukmançylyk baralaryny hem çağırış toporunyň işiniň netijeligine oňyn täsirini ýetirýär. Sagdyn bedenli, belent ruhly ýaşlaryň ähli wagtdaky saglyk ýagdaýyny dogry derejede gözden geçirmek üçin bolsa tejribeli lukmanlardan düzülen toporlar tarapyndan bu mögsümde talaba laýyk lukmançylyk güýçinden geçirmek işi tapgyrlaýyn tertipde amal aşyrylýar. Aprel-iýun aýlaryna dowam edýän bu mögsümde döwletimiziň ýüzlerçe ýaşary ýaşaýyş durmuş ýagdaýlaryna, bilim derejesine, hünär başarnyklaryna, beden hem ruhy taýýarlygyna, kanuny beýlenen beýlek kadalary hem olaryň eslegi arzularyna laýykda çağırış boýunça harby gullugy geçmegi beýlenir. Sebebi bu işiň taýyk ýerine ýetirmegi onda barha ösýän harby syýasatymyzyň, harby strategiýamyzyň, hem gowruny şäherletli harby doktrinamyzyň talaplarynyň berje edilmegi günden-güne ýurt gorunyň geljegine baglanlar. Muň özi ýaragly güýçleriň kuwatynyň artmagyna bu mögsümiň ýokary ähmiýetiniň bardygyny görkezip, milli goşunmagyň merdany etilen güýç gaýratyna baglygyny äşkar edýär. Demek bu mögsümi ýurdumyň harby syýasatyna, şol sany jemgyçilik durmuşyna da uly orna eýdir.